Ey vatan azatlığındır derde dermanım benim. Sen uçunca ulanadır tende aziz canım benim. Naçeler gana boyalıp boldular bulgun şehir. Yer göge, yaradan büyük Allah Taala'nın adı bilen. Assalamu alaikum aziz hurmatly dinleyiciler, görücüler. Umid etenki can sağlıkta, aramlıkta, asodalıkta hayat geçirip gören bolsaňyzlar, her birleriňize tüýsürekden gepleşigimize hoş geldiniz aýtýaryn. Dostlar, bugün osanym gepleşigimizde Awganistan Milli kanalynyň görýärsiňizler. Owadan gepleşige sizlere göndermek istedik we hamdanym dostlar. Gepleşigimizi izläp baryň. Albatta bugün gepleşigimizde osanym üýleniňizde mehmany bolmaly. Men Başir Hatab dostlar, sizleriň hyzmatyňyzda. Gepleşigimizde dostlar, albatta bir aziz mehmanymyz bar we hamdanym albatta türkmenleriň farhangy diýelik. Türkmen näme bay dostlar? Rasm rawaja farhanga bay. We hamdanym Ramazan aýynda albatta türkmenler näme iş etýärler, näme iýmitler bişirýärler we hamdanym dostlar rasm rawajlary bu dostlar bir aýyň içinde näme bolup geçer we türkmenleriň içinde dostlar bu dogry dostlar. Albatta bizlere aziz mehmanymyz Hayt Murat Sopi janaplary bizlere gepleşigimizde mehman we hamdanym sizlere dostlar albatta gurun berer. Gepleşigimizde izläp baryň. Owa dostlar gepleşigimizi izleýärsiňizler, albatta gepleşigimizi görüp duruşyňyz ýa-ni bir aziz mehmanymyz bar. Bolar ham bolmaly. Hayt Murat aga bizlere gepleşigimizde mehman sizlere gurun berer. Bolýan Hayt Murat aga birinjiden gepleşigimizde hoş geldiňiz we hamdanym gepleşigimize gatnaşyp dursaňyz, aýtsaňyz öz dogryňyzda kaýsy welaýetdensiz, kaýsy obada ýaşaýarsyňyz, bu dogryda bizlere gurun berseňiz. Bismillahirrahmanirrahim. Men Hayt Murat, Uluswali Çargany Ankoýdan bolýan. Uluswali Hançerbagdan Karyer Gençhanada ýaşaýan. Kowmy türkmen tamam işliýän karger telewizyon millilere hoş geldin mübarek aýyna, Ramazan mübarek aýyna hoş geldin aýdy. Minnetdar sizden hela hoş boldyk Hayt Murat aga, bugün gepleşigimize mehman boldyňyz. Size hem tüýsürekden gutly bolsun aýtýaryn. Hayt Murat aga, aýtsaňyz birinjiden albatta türkmen kowmlary albatta Roza aýynda näme işler etýärler we hamdanym näme rasm rawaji bar? Bu dogryda bizlere açyklama bayan berseňiz. Biller mun ýene Ramazan gelýär, maýda oglanlarymyz, maýda beçelerimiz şu 2 gün nama roza tutuldy. Ya Ramazana ol kowmka öra böra gijesine gelýär, 3 gijelek gelýär. Ol kowmlar ya 5 ogany ya 1 rupya ya 2 rupya bul maýda oglanlaryň eline berip berýär. Biller ager nan agzaçym etýär, ol gışlagdan bu gışlaga jaram etýär, kowmlary aýtýarsam, biller ya goýun soýýar, kuştumy ýetse, ya palaw etýär, ya bolmanygym arsy etýär. Her kim öz wezinde. Biller ya akşam bogursak diýär. Ya bolmanygym piçek diýär. O şunyan zatlary meçide taba günde kowmlar günde akşam agzaçyda uzatýar hurma. Maksat her kimin bir garyp halynda, bay halynda her kimin wezi ýetenini uzatýar. Aýdan ýok kim ben garyp bugün bay bilen barabar bolup ýa köprak uzataýyn. Ýok şu gün 5 tane guşty ýetýär, bir taba guşty ýetýär. Şonu günde akşam agzaçar mahalda meçide uzatýar biller kowmumyz. Şunu ýarak bir oş kadim wagtda zamanada biller enelerimiz, atalarımız iş bilen sistemden oňol sistemler köp nebese köpdi. O bilen biller arpanan ýiyorduk. Akşam enem biçara talkan etip berýärdi. Ya pelwerdi kant bardy, ya gara kant bardy. Hana bu rakam murabba, hana bu rakam neşala, ya bolmanygym bu rakam azizatlar ýokdy. Biller günde akşam agzaçarda olsa ýiýerse islam piçek etýär, göklü piçek etýär, ısmalak bişirýär. Oş diýjem ya yasam etýär. Ya kızdırma etýär. Maksat bir zadymyz bar akşam. Doğru. Indi delil nämedir? Şu günkü günde albatta öten geçen zamanlarda şol imkanat ýokmy diýen ya bugday bilen bu narsalar ýokmy? Näme delilden siz talkan diýesiňiz ya arpanany biler iýatik diýen bu narsany aýtýarsyňyz? Biller şo pillerler aňar tarapdan gelen günjaýyş ýokdy. Hiç tat ýokdy. Doğru. Şol ertir gidip barıp nogan ýygyrtyp, akşam gelip indi Türkmenistandan atam biçara bir ýawurçak, bir degirmen. Doğru. Bir degirmen alyp gelenekini. Mana şunyan degirmen şunda enem bilen bugdoýymyzdy Asiýa eli bilen uwap, akşam billere muny bugdoý gur talkan etip berýärdi, garamiz bilen pölwerde goşýardy, içine şirin bolýardy. Doğru.
Şonu biller iyi men 63 yaşadım ben şonam görün şu gurunlarım Doğru. görün şular. Doğru. O lekin kumpul iş bilen wagtda bolsa hemme iş ansat bolup kaldy. Akşam särlikde goşly palaw ýiyorlar. Hoş, ozal akşam särlikde türkmenki palawda maşalat yok. Doğru. Düşdüňmi? Doğru. Ha gaptandan murabba surabba bar. Hoş bir ozal akşam biller ya bolmanygym yasam etýär. Ya piçek etýär. Doğru. Ya boğursak etýär. Ya bolmanygym gatyk akelýär. Şol ýaxşy zatlar bilen akşam agzaçarda biller hemme wezipamiz bilen Hudaýa şükür bir ay rozada mükemmel bilen güşol. Aşşaga etýär. Juda hem ýaxşy. Aşşaga Juda hem etýär. ýaxşy. Minnetdarsyn Hayt Murad akyly hoş bolduk. We hemdeni palaw bişirýäs biller säherlikde diýen bir närseni aýtdyňyz. Ýani palawyň näme rolu bar? Ýani insany dog saklaýarmy? Näme üçin palaw bişirilýär säherlikde? Türkmen bilen Türkmen merdimi palaw etýär akşam särlikde. Doğru. Ol billeri gündüz ağaç saklanıyor. Billeri susu duranıyor. Ağaç koyanıyor. Biller başta sadece gündüz işliyor adam. Doğru. Roza tutun bile işle veriyor. Doğru. Ha men roza tutanı gözüm bilen gördüm özüm bahayın ora ordular. Buldu arpa ordular ağzı roza. Doğru. Men özüm noğan etkiliyordum ağzım roza te. Doğru. Gelip bir sellem yatıyorduk yine peşin gidiyorduk. Akşam palav yiyorduk kuncuya. Yaxşı goşt. Goşa mardan opillar, burunca mardan, yağa mardan. Doğru. Şükür Hudaýa biller hiç ne roza bildiriyordu ne zat bildiriyordu. Opillar biller şu rozaçılıkta da noğan edip işlebim roza tutuyorduk. Ha indi basa merdim ağaçta bolur roza tutsa ta akşamadan yatıyor. Hova biller ozal akşam bir kase su bilen tutup bir kase bir tane kurma bilen biller ağzımız açıp yeniden işlemize, karlemize gidip yine gelip akşam nan yiyip, sağlıkta palav yiyip roza tutan biller. Doğru. Bir dünya minnetdarsyn Hayt Murad ağa. Indi bundan aýtsaňyz ki, albatta ýaxşy gurunlary bizlere berdiňiz. Albatta öten geçen zamanlardan, ýani roza tutup ora goran kişini men gördüm diýen bir närseni aýtdyňyzda. Ondan soňra bugünkü günden arakam albatta türkmen gomlarymyz albatta roza aýlarynda näme närseler bişirilýär we hemdanim kimleri çağırýar, nä şekilde albatta nany bişirip agdaçmany albatta geçirýärler. Bu dogry aýdyp berseňiz. Billerin kowumlarymyz ya türkmen kowumlarymyz biller agzaçma etýär. Parzan masal ana şu bir kışlakda 10 nefer ya 20 nefer agzaçma etjek bolsa, owal aýtýarlar kowum senden bu güýja. Senden bu güýja. Şonu taksim etýärler. O şu güýjeler son qary hatym Kur'an çykýarlar, hatym Kur'an qarylar hem şolar bakýar. Doğru. Hem säherlikde hem ozal akşam. Son şu akşam ana meniň ya bir goýun alyp soýýan, kuştum ýetse, ya bolmanyň bir 4 ýyl burunç alýan. Eger goýuna kuştum ýetmese 4 ýyl burunç alýan, agzaçma etýän. Doğru. Agzaçma soň owala kışlak aýtýar, hem saýany aýtýar, hem saýadan soň kışlak aýtýar. Doğru. Ondan ama zapy bol berse kowum uzaktan, kowum garyndaş hiç şolar aýtýar. Akşam agzaçmany biller şu rakam enjam berýär. Ha arsa etsin, ha yarma etsin, ha goş pişirsin, ha palav etsin, ha aş etsin. Näme etse biller agzaçmany Hudaýa şükür kowumyz köp bir himmetli, türkmen kowum himmetli. Rozany biller ay köp neferler aýtýar akşamna biller. O biller köp neferler aýtýar. Şurada indi Hayt Murad ağa, buna aýdasyňyz gelýär. Şol Anthoy gomlarymyzda ya Anthoy türkmen gomlarymyzda şu arsa diýen bir nerse bar. Ýani başga welaýatlarda türkmen gomlarymyz bolsun ya başga ýaýlarda ýaşaýar, bu nerseni bilenok ekende. Ýani munyň nä şekilde bişirilýär we hemdanim näme zatlar zygylýar, köpräk gaýsy wagtlar bişirilýär, bu dogry açyklama aýtsaňyz. Muny bişirýän 10 adamdan bir adam bişirýär. Ol köp zor talap, Doğru. masrabı köp. Ol bir gece özü derber alýar. Onun üçinde nukut taşlanıyor, lolba taşlanıyor, aly buhar taşlanıyor. 2 gazan yarım etsen 2 öküz gerek bolýar. 2 öküzü akşam öküzün goşuny bişirmeli, alayda özüne. Doğru. Bişirmeli, ya şey etýär, şel bişir kaynat deyip sunkyny alayda edip goşuny soň sıtypýarlar da muny. Doğru. Yarmaň içine taşlýarlar. Doğru. Yarma adam kette balar özüniň pişirine kurögi bar. Kuröklap ýatýarlar muny ta pişince. Doğru. Ya kıyam bol pişince.
Ondan soň ana bir kette gazan gowurma etýärler. Şeker gowurmasy bar. Soň ana gowumga aýtýarlar, onu bir köp adamlar etip bilen ýok hoş diýdi. Ol arsany arsa köp gyn. Azabam gyn, masrabam köp. Soň ana gowum bolsa, onu bolsa beste anhoy eşdiýoram, barýoram. Ol bir pezitlet nahar bolýar, bir ýaxşy nahar bolýar, ol bir her bir ýylda, her bir aýda bir çennan bolmasa köp etip kuşdy eten ýok men. Doğru. Indi näçin şeker bilen iýalar munyň delili näme? Şeker bilen iýmese köp bir goşt, hemmesi goşt, ýağı goşt. Doğru. Şunu şeker ba mazatýyla gowurma taşlýarlar, gowurmasynyň üstünde kaptanda şeker taşlýarlar. Doğru. Asal şunu hem emirlerde şunu bir kaýda galan eden. Bolmasa biller o şekerem gerek değil, o hemmesi goşt o. Doğru. Hemmesi goşt. Doğru. Indi özüňiz hem bişirip gördüňizmi şäher eçe? Men bişirip görem ýok, lekin bişirip komanda etip gördüm. Komanda. Hawa. Şoňa bişir şunu hem ýanda bişirilen ýanda aýlanyp gördüm. Doğru. Bir wagtda bilen bir nememiz bar, temsaýamyz soň. Akşam şolakada bolduk. Gece 2 okuz soyup geldik şo bilen o okuzem arzan 230 miňden aldyk. Doğru. 2 kazan arsa bişirdi. Gece bile bir 30 nefer bardyr gece ýatamyz ýok. Doğru. Birim miz ýuýýar, birim keçali ýuýýar, birim lolba ýuýýar, birim onu ýuýýar. Birim goşt sytýar. O 2 okuzun goştu alamy jahan bolýar, onu sytmak ta süňkden aýryp sytyp maýdalap, şunya maýda edip goşmalyny. Doğru. Ha, agda taşlayan et koşmalı. Şu tar etmeli. Tar etýär. Soň onu küreklep ta aşpez onu bişirýär. Ay ol köp bir ýaxşy narsa bolýar. Ha, köp bir ýaxşy. Minnetdar sizden Haytmurad ağa, hili hoş bulduk. Ýaxşy gürünleri ber tursyňyz. Albatta hormatly görüjilerimize umid edýän ki dostlar hem sizin gepleriňizden lezzet alýanmasa. Haytmurad ağa, şurada gepleşigimize aýdyp berseňiz, siz näçe wagtdan bäri Kabul şäherinde ýaşaýasyňyz we hemdänim şäher diýerçiligi bilen oba diýerçiliginiň näme farky bar? O da orada bilere bir gürün berseňiz. Men Kabul geldim 23 ýyl bolýar şurada. Men diýerçiligim bolýar Ankoýda ýa wetelimizde bir karbar ýok, suw ýok. Biller suwdan köp mahrum. Ekinimiz bolan ýok. Buğday arpamız ýok. Biller şonuň için şurada gelip ana juwallyk edip ýa bolmaz hyzmat edip ana şurada nany ýürsene. Biller ýaxşyrak görüş bilen ýaxşyrak ne karbar bar. Biller wetelimizde ekinimiz bolsa, buğdaýymyz bolsa, arpamız bolsa, biller böyle hiç böyle biller nemedemiz ýok. Öwrü bilen böreň biller at bilen diýesi tapawdy bar. Doğru. Indi burada Haytmurad ağa, gep bordaki yani roza aýynda şäher diýerçiligi bilen oba diýerçiligiň näme aýratyllygy bar? Şäher bilen obanyň farky munyň at bilen diýesi tapawdy bar. Munyň diýerçiligi bar, şäher bolsa biller obanyň diýerçiligi. Biller roza tutmamy işe gidip berýär. Doğru. Börde bolsa ta saat 1-2 bejadan işem ýok. Doğru. Adamam ýok. Doğru. Hemmesi ýatýarlar. Doğru. Biller mana şol agzymyzy açdyk, säherlik etdik. Namazymyzy okudyk. İşe bakan ılgy gidip bermeli. Doğru. Bekar adam ýok. Doğru. Yenem hem özüň ýaxşy gelýärsiň, hem siýetiň ýaxşy. Doğru. Börde mana şu bilen her jaýa bar adam ýok, ýatyrlar. İki tane motor ýürýärmese, Doğru. bir araba keş bolamasa. Biller bolsa näme oba bolsa ýaxşy, oba bolsa biller öwrene, oba bolsa ýaxşy, oba. Ana börde biller mejburiyetlikden, mejburlukdan, eger billeriň şu suwama marat, şu suwam eltip berse, billeň obamyz bir gül-güldar bolsa, Huda bir neferem böre gelmiyor. Biller şäherden biýdar biller. Biller mejbur böre gelýär. Doğru. Biller asıl obada ýaşap, billerin bir 2 sana indek bolsa da güzeramyz haýdýar. 4 sana goýun bolsa da güzeramyz haýdýar. Şuňa bu lekin iş bile şu zatlarda imkanat alan ýok. Haytmurad ağa, bir dünýä minnetdar sizden ýaxşy gürünleri berdiňiz we hemdänim albatta Ankoy etrabynyň oba gynçylyklaryny, ýaxşylyklaryny billere açyklap baýan berdiňiz. Bir dünýä minnetdar sizden. Indi mundan aýtsaňyz ki obanyň albatta bişirilýän iýmitlerinden billere gürün berdiňiz. Ýani bugünkü günde şäherde gaýsy iýmitler bişirilýär? Bu dogruda billere açyklama edip bersiňiz. Dogruja gürün bersiňiz we hemdänim şol 2 gije, 3 gije geçenden soň Ramazana çykyrýar çağalar diýdiňizde, ýani şäherde hem şöyle gürünler barmy? Şäher merdim akşam çykany olar günni çykýar. Olar ketde kadim wagty
nemeler vardı. Bana ne surnayçılar vardı. Endi şolar ham geziyor. Doğru. Üy geziyor. O maydoglar ham geziyor, gündüz geziyor. Otayda kışta şehirde gece gezeniyor, gündüz geziyor. Şehir bilen obanın köp farkı var. Doğru. Köp farkı var. Biller hep de iki bazar bölüyor. Hep de iki bazarda biller sodamıza geliyoruz. Ol hep de bul hep de. Doğru. O bazardan bu bazara sodamıza geliyoruz. Ya noş piyaza keleli, ya keçalal keleli, ya piyaza keleli. Şu gün bazara kedik, son bazara bolsun deyip. Bol ya. Şehirde bolsaning, el jagazına alıp haltan alıp gidiyorlar, namazgır bolsa dama geliyorlar, pişin bolsa dama geliyor, iyicene geliyorlar. Doğru. Onlar bilenken zahiresi yok indi. Doğru. Bilen uyumuzda hiç olmazsa 4 kilo keçalemiz var, olaqda 2 keçe alsam yok, tükönsen şehirden dükana gidip, bazar gidip vermeli. Doğru. Şu oba köp bir yaxşı bereket köp lekin. Doğru. Ha, bereket köp, obada bereket köp. Doğru. Juda hem yaxşı minnettar özüňizden. Yaxşı gurunlary berdiňiz. Albatta, owadaşlarymyz hem şäher görýän bolsa, we hemde ülkedaşlarymyz görýändir, daşary ýurtda görýändir. Siziň albatta Ramazan aýynda albatta dostlarymyza näme aýdyp diýjeňiz bar? Bu dogruda we hemde ahyryň sözüňizi alsak sizden. Dostlarımıza, kowumlarymyza, millete şu bir ay rozany 5 wagt namaz bilen, halallyk bilen, sahabatlyk bilen şunu amansak bir ay roza geldi Hudaýa şükür bul ýakşy aýda, bul ýakşy günde, şu pezilet aýda şunu berjay etseler, tutsalar şunu. Men kowumlarymdan, milletimden, musulmanlardan haýyş etýän, köp haýyş etýän şu bir ay rozada oda niýetini razlasalar, 5 wagt namazyny okasalar, rozasyny tutsalar. Ana bir dua etseler. Ana meniň isleýdigim şu. Minnetdarsyn Haytmurada, hely hoş bolduk. Ramazan aýynyň dogusynda we hemde türkmen kowmlarymyzyň ferhenginiň dogusynda bizlere açıklama baýan berdiňiz. Bir dünýä minnetdar sizden. Wa benem sag bolňsyzlar, telewiziýny milliniň türkmen programy nide bolsa ýaşasylar, uzak ýaşasyn. Huda onu hac getirsin. Huda imandar etsin. Huda biperde etmesin. Huda onda hemmeňizden jan saglyk, aramlyk, hoşluk dileýim. Minnetdar. Hawa hurmatly tamaşaçylar, gepleşigimize izlap barýan dostlar. Umid etýänki gepleşigimiz hem ýürekleriňizden jaýalan bolsa we hemde Haytmurad agamyzdan bir dünýä minnetdar. Bugün gepleşigimize gatnaşyp sizlere owadan sözleri bilen, owadan gefleri bilen gepleşigimize bezediler. Boladana hem bir dünýä minnetdarlyk bildirýän. Çünki türkmeniň ferhengi Ramazan aýynda näme şekilde geçirilýär, gaýsy imitler bişirilýär, şonuň hemmesine antygy etrabynda dostlar, muny dogusynda bizlere gurun berdiler. Bulardan bir dünýä minnetdar. We hemde dostlar, sizlere hem gepleşigimiz ýürekleriňizden jaýalandyr diýip umid etýärin. Bugünkü gepleşigimiz masany mana şulardan ibarat bolmaly. Ramazan aýyna tüýrekden ýene hem bir bar gutly bolsun aýtýarin. We hemde dostlar, agar gepleşigimizi izleýän diýseňler, RTI Türkmen Facebook saýpamyz, YouTube kanalymyz bar dostlar. Bu arkaly hem gepleşiklerimizi izlap bilersiňizler. Ýene hem Owganistan milli kanalynda duşynçan, haýr dostlar, ýaxşy günler, ýaxşy galyň.